Ekologiya meselesi hormatly prezidentimizin ýylyurt bähfidine gönükdirilen dünýä ähmiýetli işlerini esasy orny elýär. Bu urdaky işleriň oňy netijeleri besenýändigini Daşowur welatynyň Aralyaka zoologyny öwrenmek boýunça guralan ekspedisiýanyň işem aýdyň görkezdi. Ol hormatly prezidentimizin öňde goýan bu diýiplerini amala aşyrmak maksady bilen guruldy. Ekspedisiýa Daşowur welaty häkimliginiň ýurdumyzyň suw hojalyk bardaky döwlet komissiyasiniň we degişli idaralaryň wekilleri hemde Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetining we Türkmen Owa Hojalyk Institutynyň professor muallimler gatnaşdylar. Ekspedisiýanyň marşyna Daşowur welatynyň Aralyaka zoologynyň ösümlik örtügi, şor suw akabalarynyň suwunyň düzümi, topragynyň şorluk derejesi, ýerasty suwlaryň minerallaşma derejesi, suw üçünçüligi, tokoy zooloklaryny döretmek mümkinçilikleri ilmi taýdan öwrenildi. Aral zoologynyň ýagdaýyny gowlandyrmak üçin ösümlik örtüginiň meýdanyny köpeltmek, tokoy gorag zooloklaryny giňeltmek, şor ýerleri we gurukçylyga çydamly bolan çöl ösümlikleriň görnüşlerini ekmek, ösümlik örtüginiň bioaýratynlyklaryny öwrenmekde, işleriň kunärmenleriň gözegçiligini talablaryk ýerine ýetirmek bardy, ilmi taýdan esaslandyrylan teklipler berildi. Ýergelenine hormatly prezidentimiň tarapyndan kabul edilen milli tokoy maksatnamasyna laýyklykda Türkmen Aralyakasynyň ekologik ýagdaýyny gowlandyrmak, Aral deňiziniň guran böleginden göterilýän duzly tozanlaryň we güýçli ýerleriň ziýanly täsirini peteltmek maksady bilen Sargamyş kölüniň gün ortasyna ýerleşýän Bötünna belentliginiň töwereginde çöl ösümliklerini we ýaprakly agaç nakallaryny ekmek işleriniň guramaçylykly ýoly goýulanlygyny aýatlamak gerek. Dördülýän tokoy zooloklary duzly tozanlaryň we ýerleriň ziýanly täsiriniň düýpli petelmegine, toprağyň şorlaşmagynyň we çölleşmeginiň, öýre meýdanlaryň hasam gowlaşmagyna, şeýle-de sevtiň ösümlik we haýwanat dünýäsiniň baýlaşmagyna amatly şertlerdir. Ekspedisiýa gatnaşanlar ediz diýarymyzda ekologiýa awadançylygyny öpüşün etmek babaty dördüýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş aýdýarlar.